3 million azyndan güne bar. Ne? Bir Her aýsynda. Türkmenistan kanalyndan hawa her palatadan 600 manat. Hawa täze manatda 600 manat oturan ýeriňde ne? Biznes Türkmenistan kanalyndan bize müşderilerimize şular ýaly kitap sowgat edýäs. Baý kaka we garyp kaka diýe. Ne hormatly ildeşler, 2 sany ýewro palatamyz bilen e, hersine 25 sany şular ýaly aşanyň düşegi diýe 50 sany düşegi bilen 2 sany ýewro palatamyz. Häzir ine Garaýakowulda şu bazaryň ýanyna girensoň göni Ýok, ýok, gidiberiň. Do konca gidiň. Ine şu taýlardan geçip, do konca köçe pyga direýär, soň çepe. Ine bilýänler bilýändir Garaýakowulda. Sentrinde ine Garaýakowulyň. Ine şundan öňe-de çepe aýlanýas. Häzir müşderimiziň öýüni hem görkezýäs. Size şundan çepe öwrülýäs. Aýlan, aýlanyň, aýlanyň. Soňuna ýetip çepe öwrülenimizden soňam ine şu sag tarapda ine şu jaý. Jeep maşyn duran jaý ine şu taýy. Mähriban ildeşler. Şorma? Ýok, bu däl. Şu öňdäki jaý. Şor Jeep'iň yzyny çal. Hawa, hawa. Ya o yok, ağır ayrı hala çıktı. Hala çıktı. Ha, ýadymyzdan çykypdyr. Şöyle insan insan. Ine, şu taýy mähriban ildeşler. Ine şu jaýymyz. Ine geldik. Ine hormatly ildeşler, 2 sany ýewro palatamyz bilen e, hersine 25 sany şular ýaly aşanyň düşegi diýä 50 sany düşegi bilen 2 sany ýewro palatamyz. Häzir size edil öňküler ýaly açdyrybam görkezjek ine şu hojalygymyza getirdik. Ine hormatly ildeşler, adresimize ýaňy görkezdik. Ine de gelnejeme 2 komplekt ýewro palatalarymyz. Edil öňküler ýaly hiç hili tapawut ýok. Ine görşüňiz ýaly ýakynlaşdyryp görkezseler duratdyr. Ine materialyny. Bu gelneje materialy bunuň aňsat zaýa bolýan zat däl, berkligi. Ýagyş geçirenok. Özüne aýnalary, nemeleri bar edil görşüňiz ýaly zat. Ine bu demirlerem näme? Emişekler ýaly neržawika gaty gowy. Ine ol otay uzyn nemeler bolup gitýär. Bularam ine ýerleri. Bular ýerde durýan ýerleri. Obşim düzýän adamlar düşünýär, düzüp düz geýdirip gidibermeli. Aňsat neme ine hemme komplektinde zatlary bardyr, ine ýüpleri geýdirip geýdirip daňyp gidilýän nimeleriň ýüpleri bar. 2 sany i 2 sany. Şunda boldy 2 komplekt. Ine bu düşeklerem her 5-e 10 50 kwadrat bolýar, şoňa gidýän düşekler. Ine bularam düşeklerem Ine, serediň. Bu zat ýyrtylyp ýa bir zat edibiljek zadyňyz däl. Gaty berk zat. Muny köp adam daşyna daş geýdirýär, kak neme ýalak edip. Hawa, nesip etsin. Ine, hormatly ildeşler, iň ýaltalaryň biznesi diýen ady goýduk biz şuňa. Sebäbi oturanja ýeriňizde, maşgalaňyzda, ine, Biznes Türkmenistanyň size berýän maslahaty oturanja ýeriňizde näme 3 million azyndan güne bar. Ne? Bir Her aýsynda. Türkmenistan kanalyndan 600 hawa her palatadan 600 manat. hawa täze manatda 600 manat oturan ýeriňde ne geneje çagalar bilen oturan ýeriňizde hawa hawa nesip bolsa genejemiz özi tikinçi gül ýaly eden. Ýene bir täze biziň sowgadymyz bar size. Bu da Biznes Türkmenistan kanalyndan bize müşderilerimize şular ýaly kitap sowgat edýäs. Baý kaka we garyp kaka diýe. Muňa men doly gürrüň bersem size gyzyksyz bolar. Umuman bir e, oglanyň iki kakam bar. Biri baýdy, birem demedi diýip okasaňyz, adamyň dünýä garaýşyny, biznese nälet hereket etmeli, ädim ätmeli, şonda öwredýär. Bunam size sowgat. Nesip etsin. Biznes Türkmenistan kanalymyzdan. Biznes Türkmenistan kanalymyzdan sowgat. Nesip bolsa çöreklisi bolsun. Ha, Berekedi içinde. Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň hemme zat üçin. Biznes Türkmenistan kanalyny ýüz tutup bilersiňiz. Gelneje bir ýürek arzuwyňyza. Sen bana getireniňiz üçin sag boluň, Alla ýalkasyn, işiňizden bereket tapyň. Didar köp bolsun alýanlaryňyz. Ha, Sag boluň. Nesip bolsa reklamaňyzam edip bereris size. Ýaňadan ýolda adres çekdik, zat etdik Garabekewülde. Ine hormatly ildeşler, gelibermeli palata hyzmatlary näme bundan soň gelejemiň Gün ýagyş. Ha güne ýagyşa suwa hemme zada çydamly. Bularyň hiç hili zeňnänok, sebäbi neržewika bolup gidýär, mähriban ildeşler. Neržewika diýen bilýänsiňiz näli bolýanyny. Nesip etsin. Köp uzagam gepläp oturmaly. Sag bol. Nesip etsin.